Biz öz medeniyetimizi we sunawatymyzy ösdürmäge goşun adamlarymyza goňmaga haklydyrs. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow. Şeper sözüň ustady Diktor Gellibäşiýew, Şahir Gellibäşiýew. Bir iki hünär oňa tebii tarapdan berilipdir. Türkmenistanyň atgadan medeniýet işgäri 40 ýyl bowrak Türkmenistan radiosynyň diktory bolup işlän Şahir Gellibäşiýewiň kalby hajudan dolly. Zehini aňyrdanly, tebii halkymyzyň edim gylymlary onunla jemlenipdi. Ol 12 süňňi bilen türkmenli, Gellibäşiýew keremli daglanmaz, gazma dutarmaz, milli goňjumyza öwürlen ahal teke bedewlenmez barada özüniň hem beýlek şahyrlyň şawyrlaryny, şeýle hem dürli söhbetlerdir habarlary, üýtgeşik labazly okanlygy, döreden goşgularynyň aglabasynyň aydyma öwürlenligi bilen giňden meşgullyk gazandy. 1938-nji ýylyň Tomsonda Köpek dagyň göwsündäki gür baglyga birenip oturan deş dobasynda bir insan dünýäi. O adamlary ol ýaşy uzun bolsun, en atasyna wepaly bolsun diýip bäşimi oğluny utlaýarlar. İki ayakly iki ünlü diýilşýäli, körpe gelli, mektep ýaşyna ýetýär. Obadoşlar oň üýtgeşik labazly sesine aşykdylar. Olar wagtal gelliň daşyna üýşüp, oň aýdyma çalym edýän mulaýym sesinden lezzet alýardylar. Görewler maltym ulyny dinleýärdiler. Oňa "Sen sesiňde jadyly bir güýje bar" diýerdiler. Şonda ol öz ýanyndan eýem bagşy bolana dönerdi. Öne gelli tiz wagtdan başga bir zadyň külkülüne düşýär. Kakasy Bäşi Arnaýew işe gitdigi, radioň ýanyndan aýrylmazlyga düşündi. Bäşi aga baýryp bilimi işärdi. Ol ulak ýyllaryň dowamynda mollum mektep müdiri bolup işläpdi. Köpü gören gürrüňçüdi, şuda ýat keş adamdy. Ol gelliň ruhy taýdan kemala gelmegine täsir edýär. Gelli meşhur diktorlaryň joşgunly seslerine maýyl bolup, göýe aýdym dinleýän ýaly gulagy öwürlerdi. Menem şolar ýaly bolsamdym diýip arzu ederdi. Käwagt ödüm olary öýkünüp gepleşip geçirerdi. Ol gepleşigi ejesi Aýjamal eje, doganlar Aman Sultan, aşyrjyk hayran galyjylyk bilen dinlärdiler. Mehriban obam, ilerti köpet dağ, gaýrasy gozly, günnöwür tarapy gara buğradır. Günmatar tarapda ol gara depe, edid obam, şu terhedin doğrudur. Ine şu dağlaryň orta arasynda gara baga çüme oturan obam, gara buğra, jümey, tokmagyň suwun, gije ünnül, eme oturan obam. Senne damjalapdyr göbeğimin gany, senne açılıpdyr bu gara gözler. Bilmedim ejedir ýa-da kakadyr zıwanymdan çykan ilkinçe sözler. Sen boýnungda önüp ösüp ulollum, ýoş ýörjen bolluk biz. Şeýbek minip at edinlik oýnadyk, pellehanamyz ýok, ýüdün sallyk biz. Kätede ağladyk, käte güllük biz.
Käte öýköledik yalandan ağlap, göz ýaşymyz ýeňimize çallyk biz. Ine şeýdip 7 ýaşy doldurup, eskiden torbamyz gerdene atyp okumaga ak mektebe geldik biz. Okumaga ak mektebe geldik biz. Bire guja başdy ýoldaş boldum. A harpdan başlap jan bilen tenden qara derin saçdy ýoldaş boldum. Ýoldaş boldumlar, siz uzak ýaşaň. Ýodadan ýöresek ýoly sallyňyz. 7 ýyllap edep ekram öwredip ahir bir gün ol buluşyp galdyňyz. Biz gitdik, prawyň aýdyşy ýaly, çar tarapa boyun kimin ýaýradyk. Salaja üstü jahillik ýeli, bilbil bolan bolup gülle saýradyk. Wagt geçdi, göýe akar suw ýaly, ýüňi ýeten goç ýigitler bolduk biz. Bir gözeliň gujagyna düşdükde, şu durmuşyň akamna dolduk biz. Bugün huzuruňa geldim salama, kabul et ey obam gadygan salamym. Salamyň manysy abatlykmyşyn, abat bolsun ömrüň seniň alayım. Long mertebeti mehribandyr maňa seniň günnüzlüň, maňa ýüpek gijeleň. Uzak ülkelerde bolsam-da adyň dilimize senadyr obam. Ayıptır unutsa perzent enesin, enäni unutmak günädir käbäm. Bir 1959-njy ýylda Gelli Bäşiýew Türkmen radiosynyň diktorlary saýlap geçýän bätleşigine gatnaşýar. Şonda ol 60 adamyň içinden saýlanyp ilkinji gezek mikrofonyň öňüne geçýär. Şeýdigem geldi, höwes eden kärine işläp başlaýar. Mikrofon öňüne barmak ürän jogapkärli, ol hemme taraplayyn taýýarlykly bolmagy talap edýär. Muňa gowy düşünýän Gelli Bäşiýew köp okudy. Türkmen Döwlet Uniwersitetinde türkmen dili we edebiýaty urundan okuw tamamlady. Öz hünär ustadlygyny artdyrmaga jan etdi. Halipalardan köp zatlary öwrendi. Şeýde Gelli Döwletow, Oljahan Mämikowa, Bayram Gellimradow ýaly atly diktorlaryň hataryna goşulýar. Gelli Bäşiýewiň güýçli, dabaraly sesi bardy. Ol ses mahmalleyin mulayimdi, owazlydy, aýdym mysalydy. Gelli okuyan eserleriniň içine girip onu bir adama gurrun berýän ýaly koýady. Oňa koýşy janly gepleşige has ýakyndy. Gelli halipa bir ýaly ýörjen edýän şägirdlerine okanymyzda howsala düşmäň, mikrofon öňüne aljyramaň, ödüňizi erkin alyp baryň. Edil dosýarlaryňyza gurrun berýän ýaly okaň. Efire gidýän sözler düşünükli bolmalydyr. Olaň manysy ýoýulmalydyr diýerdi. Oň bu halipalyk paýhasy şeper söz sunwatyna dahilli adamlaň ählisine degişlidir. Bir gün Halil Bagşy aýdym edip märeke hedil berip, ol oglanjyk bilen iki çäk galdy. Şonu Bagşy ol oglanjygyň taryna hakyp goýberdi. Aha oglum, şu öýe girip çykyp ýöreniň bäri epesi wagt boldy göri, mene sen adyňa moňly bilemek. Baýagam dutary çalyşyny daşardan dinledim. Käbir bolup geçen wakalary ýatlasam, elmedama bizi çağalaryny ýörüň gideliň ataňlary, eneňleri bir dağa seýledik geleliň diýerdi bize. Begenip buýsan bäki diýärdi. Bir dağa ýaňbyr ýeri wura ýadyp bolan sine diýärdim-de, dağın bir gadam masburanmazdan
şu dağlara bir buýsonçylan serediyat da daşta görügne edil oba girmäken dağlaryň içine köpek dağın bir ikiz dağı diýip dağ bardy, adyna ikiz dağ diýerler. Şol dağın aralygyna edil aşagyndan ulu çeşme ýady bolmuş. Şo taýda hökman biz düşläp geçip çağalara da düşünsizem şu çeşmeden suw için onuň menem bir salym şu taýda seredeýin dağlaň daşlaryna diýip bizi düşürýärdi. Şo ulagdan düşürüp bizem heziledip şol çeşmeden suw içýärdik. Şoň her bir hereketini synlaýardym. Dağlaryň, daşlaryny sypalap gürleşýärdi şolar bilen. Hayran galýardym. Kiçem bolsam sorasym gelýärdi, çekinip saklanýardym. Soň bolyn bir azajyk uluşdyk. Kakama sorak berdim. Kaka diýdim, siz diýdim, dağlaň daşy bilen gürleşýärdiňiz bolyn. Nähil täsirler galyr ýa diýsem, gyzym gürleşýärdi ýady. Hatda daşlaram gürleşýär, çeşme çaýlaram gürleşýär. Kuşlaram gürleşýär, ýöne şolaryň dillerine düşünüp şahyr ýürek gerek oňu çynlýärdi. Tebigat bilen söhbet eden soň, şu kakam aramyzdan giden soňam bizem häziram oba gidemizde şo ýerde kakamyň şol dağlarynyň oturýan ýerlerine düşläp gözüňme getirýänler. Şonuň nusgalyk keşfi, söhbet edip oturan pursatlary ýadyma düşüp gözüňme gelip menem şol kakamyň şol pursatlaryny gaýtalaýan, dağ-daşlara syn edýän bolan hakykatdan hem adama ilham gelýän eken. Ýörgideli dağlara ýürek telwas eder, dağlara sary öwed oglum. Ýörgideli dağlara nesip çekse görsek dowduk diýary öwed oglum. Ýörgideli dağlara bize garaşýanlar ekiz dağlary, akar çeşmeleri, gara baglary, duşdan geçirmäli ajak çağlary öwed oglum. Ýörgideli dağlara gara oglundan geçip gökdere barsak, tagamdadyp süýji söhbetler gorsak, gädikde bir durup gözlüýüni görsek öwed oglum. Ýörgideli dağlara onsoň dowduk depe däller bir daşda, soňra ýüz tutoly o garry deşde, aşarsaň dünýäde bol jahan keşde öwed oglum. Ýörgideli dağlara garrynyň garra taňa duşup, gol uzadyp Taňry salamyn alşyp, armandan çykaly şatlanyp gülşüp öwed oglum. Ýörgideli dağlara ol keremi güýçlü Emir Süleyman, gystanyp çağırsaň gollar biuman, huduryna çöküp diläli iman öwed oglum. Ýörgideli dağlara dostum aman sehet gözi ýolludur, diýdaryny görsek hiç kallydyr diýer, awa ulasak hatar billidir öwed oglum. Ýörgideli dağlara kesip geçip gara wuran jülgesin syýryp gitsek, bulgudoryň bilgesin mekan tutsak direkleriň kölgesin öwed oglum. Ýörgideli dağlara ýaş çene barsa da jahillik gopon, mal ýzyna gelip kän döwlet tapan, gülüp garşy alar ol çary şopan öwed oglum. Ýörgideli dağlara synlaly dağlaryň belindin pesin çeşmeliň aýdymyn, käkilik sesin akbal bu dağlardan aýra salmasan öwed oglum. Ýörgideli dağlara
mulla ağanın dutari. Gamlı bolsaň, gamlı göwnüň açylar. Ýanglananda mulla ağanın dutari. 40 sillede parlap güller açylar. Ýanglananda mulla ağanın dutari. Gölbekden şaglap gaýdar gözbaşy, kenaryny otyr goja kel bagşy. Bir düýpsiz derýadyr mukamlar başy, ýanglananda mulla ağanın dutari. Diňden doýmaz meşhur meýli salany, aýrylyk mukamy, ahynalany. Bagryňa basarsyň humar alany, ýanglananda mulla ağanın dutari. Mukamlar halkymyň namysy ary, mukamlar halkymyň anty ıgrary. Ýadyňa salarsyň baba gammary, ýanglananda mulla ağanın dutari. Wasf edip ülkämiň bagtyny ykbalyn, şägirdleri dowam edýär şaýolyn. Okarsyň türkmeniň terjime halyn, ýanglananyň dutari. Şo kakamyň ir ýazan goşgulary bar eken, biri 1965-nji ýylda ýazan goşgusy we gol ýazmasy. Men şondan size şu goşgyny okap bereýin. Ceyhun bilen söhbet diýe özara söhbet edilen bolmaly, hakydasyna getiren bolmaly, gören bolmaly, eşden bolmaly. Şo zatlara minha şu setre geçiripdir bentlere. Ceyhun bilen söhbet. Görmänim ömrümde birje gedegem. Ady arşa çykan goja Ceyhuny. Bugün ýolum düşdi geldim gaşyňa. Kabul et ey umman gelen mihmany. Sorunjyň diýmesen öz mihmanyňa. Jogap ber bar bir sowalym. Gejallyk däwiňe bolup öpaly islegli uruňa eňýäňmi hälem. Ajap owaz bilen seslendi Ceyhun. Ey sen pelwan, halkyň pelwan körpesi. Sırlaşaly, sözleşeli gel bäri. Belendeken adamlaryň sarpasy. Kenarmy köp ýuwaş-ýuwaşdan gaharly wagşydek uğulardım bir çak. Dinlemezdim şasenemleň nalasyn. Däli porhan bolup uğulardım bir çak. Atalaryň gelli golu permanly, burdular jylawmy garawym sary. Hoş gal, men ýolagçy, ýolla bolmaly. Inni duşak germez, hazar kenary. Halipa diktir Şahir Gellebeşif bardaky ýatlamalardan. Alim Haydar Mukyfyň ýatlamasyndan. Şahir Gellebeşifiň goşgusy esasyna döredilen gahrmanlar hakyna balladaň düreýüşiniň öz bolşly taryhy bar. Ol hakda Şahir şeýle urrunlerdi. Bir gelek dünýä möçlerini tanalyan ören zekinli kompozitormy Nur taryhy bar. Ol hakda Şahir şeýle urrunlerdi. Bir gelek dünýä möçlerini tanalyan ören zekinli kompozitormy Nur Herdeniň gaýratyny aky köçelüň birinden gümür ýamar edip barýadyk. Öňümizden 70 ýaşda öreklerine bir çal saçaýal gelýärdi. Biziň ikimizem ol garra salam berdik. Saglygamanlyk soraşdyk. Ol garry bir neme aranasandan soň men Nura oň durmuşa çykyp adamsy bilen baryo bir hepde ýaşanlygyny, ýani ýollaşynyň 1941-nji ýylda watan gorawyna gidenligini, onuň şondan bäri adamsynyň mukaddes ojagyny saklap gelýänligini urrunmerdim. Nuru sakka durdu da yüzüme seredip, näme üçin olar hakda aýdym döredem da, olar halkymyzyň
söwür ýarlarynyň aryna namusyna çirk getirmän, özleriniň juwan ömürlerini gül ýaly ýaşlygyny kül etdiler. Olaryň gözleri ýolly garly. Olar ýarlaryna garaşyp garrak gitdiler. Olaryň bar arzuwlary ýüreklerine berç baglap gitdi. Ağaç aýralyp olaň beýlini bükdi. Hani kimet bir zat edeli? Sene sözüni ýaz, menim sadyny ýazaýyn. Şol aýdymyz olar ýaly müňlerçe diýen anlaň hatyrasyna ýadygärlik bolup galsyn. Men Nura bir hepden dowamyna bir zatlar ýazmagy wada berdim. Şeýdibem, gahrmanlar hakda balla adam dünýä indi. Bir hepde ýitirmänem Nur oňa saz ýazdy. Gahrmanlar hakda ballada şiir yürekli ýigitler jahillygyň joşunyna oturmady jeňgüni söwür ýaryň gaşyna atalar pata berdi, bolun mertleriň merdi, defediň ağır derdi adamlaryň başyndan. Hoşlaşullu hoş bilen, garra juwan ýaş bilen, o biçäre eneler yüzün ýoldy ýaş bilen. Mertler çykdy meýdana, dödüllü şirin jana, zemin boýully gana, duşmana daraşanna. Mert ýigitler söwüşdi, serden geçdi. Arman, ganym güllesi, ençe batyrlaň ajal donuny biçdi. Näçe gül ýüzli ýigitler arşyn baş goýdular. Baydak ýaly gelinden gujagyny boş goýdular. Dostlugynyk güýjünden ganym geldi amana, ýeňiş bolly bir karar geldi azap zamana. Kalbymyzda ýaşaýa dolanmadyk gerçekler, ýada salyň başygyň inni dünýä ýeňjekler. Halipa Şahir Gelli Wäşif baradaky ýatlamalardan Türkmenistanyň halk artisti Nur Halmehmetowyň ýatlamasyndan. Dostum Gelli Wäşif bilen ýakyn döredijlik aragatnaşygyny saklaýan. Oň goşgulary özüne çekiji, sebäbi olar milliligi, aýdyň ýöne köýlegi bilen tapawuklanýar. Oň döredijliginde türkmeniň edim gylymy, ülkämiziň gözel tebigaty ör boýuna alýar. Şoğlu çykan aýdymlanmaň köpsini Gelliň sözlerini döretdim. Qurban Nazar Editov bilen bilelikde Gelli Wäşif men esasy ýykyn edýän şahirlamdyr. Hiç açan şonuň bir diýinjalýan wagtlaryny men göremokdym da, elime dama iş üstündedir ýa bolmasa oňa kömek etmeli men zat diýip ýörer. Gelim gedimli öýdi biziň öýümüz şahirlardan Kerim Gurbanow gelýärdi. Öýümüze Arap Gurbanow gelýärdi. Ýazyjy, ustad kompozitorymyz Nur Halmehmetow kän gelerdi gelýärdi dostlaş. Olar şeýle gowy uly söhbetler edip oturýardylar. Sazanlardan gelýänler kän, suratkeşler, nakkaşlar biziň öýümizde köplenç mihmançylykda bolýardylar. Şeýle gowy bir täsirli söhbetler gurap oturýardylar. Günnüzem işidir bolýan, gecelerine de köplenç uyksyz geçirýän günleri bolýardy. Gece elme dama şu ýazp edip oturýardy, onuň käwagt ýazar, pozor, ýa bolmasa täzeden ýazar, şeýdip güýmenýärdi, goşgy ýazýan ekenler. Aşgabat hakyna aýdym.
Şeýle çyksam köçelerine Aşgabat, sallanışýan gelin gyýyllaryň mardyr. Göwünlür mülkünüň daýym köşgabat, şäherler ýanglanýan sazlaryň mardyr. Wasbyň beýan etsem joşur ýüregim, türkmeniň paýtagty sensiň geregim. İleriň köpet dağ, gaýran garawumda gowak adlaryň mardyr. Görküň bedegiňdir howaly baglar, belent imaratlar, tämir otowlar. Senni ömür sürseň hoş geçer çağlar, bilbil şeýda eden ýazlaryň mardyr. Aşıklar şehrine aşık men baştan, şar paslyň bahardyr, nam ýokdur kıştan. Mehman gelse sana yakyndan daştan, sopra ýaýsaň halal dowuzlaryň mardyr. Kakamyň öz-özüne yüzlenip ýazan goşgusy bar. Ussa eltip berseň döwlen sagady, diýer bejermäniň bolar bir zady. Nurwatyny towlap tow berip görer, garazyny açjak saňa bejerip berer. Ýürek, sen hem şol sagat ýaly, göwsümde gürsüllap urýarsyň häli. Ýöne seniň hem bir gün seýinjagyň hakdyr. Emma gelip saňa tow berjek ýokdur. Göz yumular, dil sözlemez sem bolar. Ene ýeriň bir balasy kem bolar. Toğtama var entek öňe gideli, il güni peýdaly bir iş edeli. Şu ýerde şu öz ýüregi bilen geňeşip entek toğtama var il güni peýdaly bir iş edeli ýüzünden setirler bolup durýarşylar. Şahir Halifa diktor Gelli Bäşiýew barada ýatlamalardan dilçi alim Haydar Muhyýewiň ýatlamasyndan. Bir gezek biz bir näçe adam bolup şenleriň iň gözel ýerleriniň birine goratyda gelliň öz sözleri bilen aýdanda daşy ýaryp gaýnap çykan çeşmeleň başyna dynjalýadyk. Günorta bolanyna biziň dynjalýan çeşmämiziň üstüne abanyp duran kert gaýan garasyna käkilik sürüsü güsürdäp gelip bolny. Käkilikler gelişine saýraşyp başladylar. Biziň hemmämiz aňk bolup galdyk. Aramyzda bir kisany mergen ýigdem bardy. Gelli ellerini ýokary galdyryp durşuna ýuwaşça ýöne buyruk berje ähengde durun atmarlälip işaret etdi. Şondan soň ol tä şo ýerden gaýdýansak o töwerekde tüpeň atmagy gadagan etdik. Käkilikler günne 3 wagtyna ir säher bilen öýläne boloy, agşam ara suwlamaga gelip bire saat edip başladylar. Şo edek men Şahir ýigde ýüzlenip, Şahir, şu alta çenli aydımlanmazda durno, ýaşylbaş, ördökler, bilbil we ýene-ýeneli uşlar taryp edilýär. Emma käkilik hakyna aýdym ýok. Bir synanşyk göräýseň nädýär? Käkilik eme taryp etmezçe uş däl. Şu görnüşden soň bir zat döremezmi kädip ýüzlendim. Ol ýere seredip esli wagtda oturşuna birden kellesini allarda da oldu. Menem şoň pikirini edip otyr. Hany bir synanyp göreýinip galam kağıdyny alyp dereň ýokurragyna bir bukuja ýerde ornaşdy. Ol şow içine giýjöýlänler gelgyryp geldi. Käkilige bagyşlanan goşguýyň taslamasy goraty diýilýän durna gözlü, soğuk suwly çeşmeň başyna Thomson iň jokrama ortaky aýyna 1974-nji ýylyň iýul aýynyň 25-nde dünýä indi. Goşguýyň sözleri
Din jalmaga baranlaň hemmesiniň göwnünden turdy. Arzu eýläp çyksaň belen dağlara, sabr kararyny alar käkilik. Mesgen tutup ýatsaň bulak başyna, sayray suwa geler käkilik. Mergen aýdar, bu kuş serdar kuş bolar, onu görenleriň göwni hoş bolar. Uçsa, gonjak ýeri gaýa daş bolar, kah edip göýe güler käkilik. Sahy eken dostlar, dağ tebigaty, bagş edipdir oňa ajap zinaty. Kuwaty dayançy goşa ganaty, tarlayıp asmana kalar käkilik. Hilkinjirep, kümüş perin daranyna, ayak çekmez yorgulanyna ýüränne, höwründen adaşyp, garin sayranyna söýgüliňi ýada salar käkilik. Şahir hökmünde kakama kän sowallary berilip, hatlar gelýän eken redaksiýaň özüne de kakamy işleýän ýerine şolary alyp jogaplar ýazýan eken, gol ýazmalaryna aram oturup tin edip okuyan bolyn. Şonu bir gabat geldim, arzu gullýyp, Mar welaýatyna ýaşaýan bir gyz bilen hat alşypdyr, maslahat beripdir şol gyza. Ol 7 ýaşynda göz sowuklama bolup göz görmändir. Bir Lukman ma diýip aýdyp oturka Arzugul kakama hat ýazypdyr. Sizin gepleşikde dinledim, şeýle Lukman bar diýipsiňiz. Şol Lukman meniň gözümi görkezip bolmazmyka? Meniň hem gözlerim açylmazmyka? Şeý diýip kakama ýüzlenip ýazan haty bar. Kakamam oňa edil günüň doşýaly, sizin hem gözüňiz hökman açylar diýip hat üstünden maslahat edipdirler. Bilbil we şahir diýip ýerde bir ýazan goşgusy bar. Gün ortadan agyp bolanyny öýle. Bir şahir çykypdyr gurbaga seýle. Saýly baglykda ýürekden joşup, täsin aýdym aýdýar şygyryna goşup. Bir bilbil soraýar şahire garap. Aýtsana, ey şahir, näme joşýarsyň? Ben gezýärin gülüň ışgyna saýrap. Sen ne owazyny maňa goşýarsyň? Aýdypdyr ol şahir, uly joşgunly. Şeýda bilbil, meniň durmuşym gözel. Sen saýrasaň gyzyl gülüň ışgyna, men bagtym wasp edip düzýärin gadal. Men bir bilbil, onnum durmuş gülüne. Meniň gülüm sen gülüňden ziýada. Bu şahir ýüregime, saýrak dilime, gülüm ilham berse, joşma meheyde. Şahir Halipa diktir gelli bäşif baradaky ýatlamalardan Türkmenistanyň halk artisti Maltym Ulumyşyň ýatlamasyndan maňa gelli bäşif bilen uzak ýyllaň dowamyna radioda bile işlemek bagty meýesser edipdi. Gelli bäşif diktirlaň naýbaşysy Guýmagursak şahirdi. Ol durşy bilen wazdy. Oň şahirana setirleri badawat aýdym öwürlýädi. Edip terbiýe babatyna ol hemmelere nuswady. Oň aýdym mysaly sesini dinlemegen bir deýinjalmakdy. Ol türkmen diliniň janly sözlegidi. Bir hünäre gol berip, ýaşlygyndan höwesli, kalwa dolu meherden, ýag deýin ýagşy sesli, keskir gaýaly, goja dağlıdır asly, watanyň mehrem ogly, uly fiile belli dost, bäşi agaň buýsonjy, mehribany gelli dost. Galam bilen dağlara çekdiň ajap keş desen,
kemerlerden yol yasap yettin beyik ışka sen, dağda peder keşfi var, zynat berdin keşfe sen, yör gidäli yör diýip kän şagyrdyň deşde sen, hatam taya meňdeşdiň, sadadyň saýhally dost. Aydymlaryň galkanya, ganatlydyr, perlidir, manylary nakylly hem gödel hem dürlüdür. Ýaşy çene barsa da özü juwan serlidir, söhbet etseň oturup gürrüňler yerlidir. Hormatlanyp ilimde at awray alla dost, bir saçakda oturdum men sen bilen gelli dost. Aydym sadyň aşygy söhbeti şonnun maşlar, deştin gödel dağynna seyledip gögün hoşlar, yazsa goşku gadaly gödellüge bağışlar, gödel halin gölü dey sünnäler ol nağışlar, goşgulaňy bağışlar, aydym saza sallı dost. Kemal tapdyň kesbiňden, gol berip päk hünäre, her sözünü meňdetdiň, bağın görkü inara, aydımlaryň ýan salya, bu garaşsyz diyara, bugün seni deňeýäs, belent başly çynara, seni ýatlap ýar günü, şirin mukam şally dost, goja deşdiň terdendi, hak sırdaşym, gelli dost. Türkmenistan halk artisti Oğuljahan Mämikowaň ýatlamalaryndan. Gelli Bäşiýew radioda direktor bolup, 50-nji ýyllaryň ahyryna işläp başlady. Ol gözüniň alynda şägirtlikden halipalyga ýetişdi. Gelli çeper söze sarpa goýan ustad direktordy. Okuyan gepleşiklerini diýsen jogapkärçiliki çemeleşýärdi. Olaryň manysyny düşünüp okuýardy. Sözleri takyp, pert aýdýardy. Onuň okuyuşy lawızlalygy, sallamlygy bilen tapawutlanýardy. Mahmal ýal sesine köpler aşykdy. Gelli ýigidin gül diýilýänlerdenni. İşleş ýoldaşlary onu iň ýakyn dostlary ýaly görýärdiler. Meniň özüm bolsa onu dogan hasaplaýardym. Bir 1959-njy ýylda ýazan ilkinji goşgusy Enem sen. Men özüm ene bolamsaň, denan maşgala bolamsaň, hasam ýakyn görýän şu goşgyny. Bäbecik käm ýüpek ýorgona dolan. Ömrümiň gözbaşy, janym enem sen. Mehir sallançakda ýermän hugdulän, begenjim gowanjym, känim enem sen. Gülsem gülüp ağlanymda diňdiren, päk göwsünden ak süýdüni emdiren, ýaş beýnime ysy mehrim sindiren, mehrimegi, mehribanym enem sen. Kesel bolsam baş ucumda oturan, kirpik gatman ençe daňyn atyran, arkasyny, gujogyny götüren, mehribanym, çynmydarym enem sen. Daşymda perwazlap tupragyn geren, balan diýip öz janyndan ey gören, süýt biçerse sar gaýmagyn beren, ýürek damarymda ganym enem sen. Derýada salym sen, deňizde adam, çölle bulagym sen, dağlarda ýodam, sözlesem dilim sen, isetsem diýdem, tagan ýesem dozum, nanym enem sen. Anne berdi attan aýdýa diýseler, öýdi türkmen bolan çeker bir ayak. Bu sözleri eşitdim men dostlarym, bir goja türkmeni duşamda bayak. Gürrüň beripdi Nurhan Mämmet, anne berdi bilen bolan ahwaly. Moskwada keçpelegi aýdanna sad uğrunu hatm eden bir alim, professor berdi şeýle suwaly. Söze düşmesemde o adyň bilen sallyň ýüregime bitmez ýarany. Beýle gudrat bolar eken jahanna. Ýani adaja
jogap berdi degişdi-de sadaca. Bilmekçi bolsaňyz professor ağa, taýda urundan gutoranmy niräni. Gutordum men ulak ahaliline, keletede konservatoriýany. Bu jogaby eşden goja professor gözlerini elekçelek etdi-de, hayran bolup men güdüme seretdi. Yine sual berdi, başyny atdy-da. Näme, Kalkuttada diýdimmi? Nirde bolýa beýle konservatoriýa? Ýa-da Fransiýada, Italiýadamy? Beýigdiň zehini bar, daş ýar-ýa. Men diýdim, hormatly ýollaşma boldum. Onuň saz mektebi Türkmenistany. Ol başda oňa taňry joşupdyr, şeýle şirin sesi ýiti zehini. El çarpıp kujoklap ana verdiğini diýdi. Seninkidek talant seýrek bolýandyr. İçili bilipdir sahy tebigat. Elimidi kükreğimide yetirip, boyun alalyň dostlar bir hakykaty. Ile meşhur adam dünýäden ötse, soňundan ak çekip öwürdük gaty. Parhy ýok kim bolay, alymmy şahir, ýa-da-jy suratkeş sadanyna bagşy, öz-özümiz köşeşdürdik kätede, diýerdik. Bolýada hiçden giçýäwşi. Şükürünni döwür-döwran dolanyny awa ak diýär, garada gara. Kim çekse minneti halal zähmetden bahada berilýä hyzmata görä. Müňläp adam anna berdi neretsäň, bilbil owazyny dinläp doýmady. Pelek bize egri wagty bimahal. Bugün görünlümmüz erte oýmady. Başyňa döneýin, türkmen halkynyň bagşy ogluna orun berdi ýürekden. Şamu seher ýanglananyny owady, kulak gerýäs geçip çaýdan çörekden. Anne berdi aýdym-aýdy diýseler, özü türkmen bolsa çeker bir ayak. Bu sözleri eşitdim men dostlarym. Bir goja türkmeni duşamda bayak. Halipalarymyzy ýatlamagy uly mümkinçilikler döreden gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak, el ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wetlensin. Halkymyzyň arasynda sunwatda, medeniýetde, döredijlikde uly ýyzgallaran halipalar ýatlamaga giň ýol açyp, olaň ömür döredijligini ýyly uny ýetirmäge mümkinçilik döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli tutumlary hemişe rawaşlyklary wetlensin. Döwlet ähmiýetli tutumlary hemişe rawaşlyklary wetlensin.